Türkmenistandaky iň gymmat telefon. Bul ýönemene sözler däl. Diýen bolsam oňa jogap hem bermeli. Edir şu wagt videony pauza goýup kommentariýada gaýsy telefon barada aýtýanymy biljek boluň. Bilenler malades, bilmediklerim gynanmaň. Iň gymmat telefon bul iPhone'um däl, Samsung'um däl. Iň bolmany oň sensoryny, ekrany ýa-da bet kamerasam ýok. Ýöne bu telefonyň eýesine o zatlar geregem däl. Darşylan oglanlar, Türkmenistandaky iň gymmat Vertu. Ilki bilen şolar ýaly ekskluziw zatlara bize tapyp berenlikler üçin Garant Mobile dukanyna kän sag bolsun aýtýan. İkinciden olong magazinine istedik zat tapyp bolýarlygyny size ýatlatýan. Üçüncüden gelin bu gowjalardan komplektasiýasyny seredeliň. Meňe ýadymda edir şolar ýaly korobkada gelýän telefon ýok. Korobka agyr, koja meňdeş material bilen örtülen. Umumany şu korobkany görüňde öňüňde bir ully kanada bilen zadynyň dronluğuna göz yetirýän. Onu ýatýas bolýan ýadyňyza düşýän öň çagak öýlerde 3 tanak çekmeli polkalar wady. Her türlü gully ýadyna düşenlerden like. Şolar ýaljak 3 tanak çekme garşylaýar bizi. Olaň birinjisi iň esasysy, oň içinde telefon ýatyr. Ina ol şolar ýalak. Dogry maýdaýyn, mena kän bir bezek daşlara hem de beýle gymmat material zatlara kän düşünemok özüm o oglany ýöne şu telefony eliňe alýan bolyn pahotkanyň gowjuytgoýa. Bazardaky bir topar padjelka Vertular ýalak elinde jäjek saklap oturan ýaly duýgu dördönok bu telefon. Inni ikinji polka. Bizim oýumyzdaky da pastiýan joraplar durýardy. Ýöne muň üçin telefonyň çiholy bar. Xiaomi'daky ýalak prostoy silikonowy çiholum däl, eýsem krokodilin kojasından yasalan original Vertu çihol. Ondan başka bu polkada 2 sanak zapas batareya ena şolar ýaljak görnüşde gelýär. Plyonka dolanan 2 sanak zapas batareya hemem iň gyzykly telefony maşinada zarada goýmak üçin firmany original Vertu maşin üçin niýetlenen zaryadkasy. Kimde ba başga şolar ýaly komplekt. Ýöne bulumentak soňu däl. Görüşimiz ýaly 3-nji polkada bar. Gelin ona maçalyň. Ona ças bolyn bizi şolar ýaly daýo konvert garşylaýar. Konvertiň içinde bizi Vertu kluba goşýan kartoçka. Telefonyň bize tasdiklanan daşar ýurt diplomy, garantiyny kitapçyk we başga da bir näçe ýokary hilli kagazlar bar. Bolýa, bunu gara aýraly ýende gyzyklyja enjamlara geledi. iPhone bilen Samsung öz telefonlarynyň korobkasyna ýekeje blok pitanyda salyp goýberenok. Vertu bolsa size bir original blok pitanya oň aptalynam 4 sany oglanlar 4 sany bu blok pitanya üçin uç salyp goýberýärler. Ena 1 2 3 ena 4 sany görýäňizmi? Umuman aýdamyzda Amerikadan Ýaponiýa çelini şu telefony nirde ulansaňyzam ýanyňyzda kamera ýazylygy perihadnik götürüp bermegiň gerekligi ýok. Görüşimiz ýaly 3-nji polkada şolar ýaljak mişogam bar. Bu mişogyň içinde 2 sany USB Type-A, micro USB kabel bar. Owa dinozawrlaryň döwründen gelen micro USB. Inasyn şu wagt ekranyňyzda bu telefonyň dolu komplektasiýasyny görýäňiz. Menne diğer aýdar ýarak söz ýok. Egerde sizde goşpana bir zat bar bolsa, onu kommentariýada hökman belläň. Elbetde bu telefon hemmek üçin niýetlenenler. Şeýdip bunu alyp menem gezip görsem maňa da bu telefon gelişmezdi. Ýöne hakyky gowladyň gadryny bilýänler, hakykatdan hem beýleklerden tapawutlanmak isleýänler bu telefony Garant Mobile dukanynyň alyp bilerler. Şeýleken bahalar we goşmaça maglumatlar üçin hem şu magazin bilen habarlaşyp bilersiňiz. Innik videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.